Senem köpçülükden gaçýarmyň? Senem bir zat aýtjak mahalyň, sesiň ýuwaşça çykýarmy? Ýa-da köpüňe çykyp gürläsiň gelýär. Ýöne aýaklaryň titrýär. Senem özüňe anamyň ýokmy? Onda Meleklerin Simfoniýasy Psihologiýa Maslahat beriş merkeziniň özüňe anany kursy tüýs siziň üçin açylan. Bizim kursumyzda biz siziň anamyňyň üstünde işleýäris. Eger de adamyň özüne anam bolmasa, ol arzularyny hasyl edip bilmeýär. Adam hatda ilkinji ädimlerini ätip bilmeýär. Şonuň üçin bizim kursumyza gelin, anamyňyň üstünde işläliň. Özüňize bolan anamyňy gazanyň. Öz içinizdäki güýç açyň. Özüňize täze bir dünýä açyň. Öz sesiňizi özüňiz eşitiň. Yeňişler gazanyň. Durmuş sizin üçin üýtgeş bolsun. Çünki durmuşyň özü özüňe bolan anamdan başlanýar. Janyňyz sag bolsun.